Salam, hormatly vatandaşlar. Men şu gün sizin baryňyzy Orada bayramy bilen gutlaýar. Orada bayramy mübarek bolsun. Men şu gepleşigimde sizin bilen enatalaryň hereketiniň netijeleri boýunça ýene bir gepleşip bolýar. Eger sizin ýadyňyza düşse 9 may güni enatalar öz hereketlerini başladylar. Şola ýüzlenmekdir ömürden. Şu ýüzlenmede hemme enatalary ýa-ni taliplerin enatalaryny Merkezi Banka barmagyny haş etdiler. Ýadyňyzda bolsa. Şu hereketler dowam edip dur. Eýem dü hemme banklar ýa-ni enatalaryna jaň edip, taliplerin enatalaryna jaň edip, investorlaryň $50 möçberine geçirip bolýar diýip ýa-ni habar berdiler. Ol enatalaryň ýeňişligi. Sebäbi Türkmenistanyň prezidenti hakykatdan ham enatalaryndan gorkdy. Sebäbi bu bir enatalar üçin soňky ýa-ni limit. Egerde öz çağlaryna kömek edilmese, daşöýtdak çağlar ölüp dursa, Türkmenistan öz borcuny ýetirmese, valutany geçirmese, onda şunun galjagyny bilip gorkdy prezident. Şonuň üçin $50 investorundan ýa-ni taliplara geçmek, ýa-ni pul geçirmegini banklar boyun aldylar. Men enatalara ýene ýüzlenýän. Siz durmalylar. $50 egerde hasaplap görsek, bir aýda 6 milyon boljak, 2 milyon boljak ekende. Ol hiç zat Türkmenistan üçin $2 milyon. Sebäbi on bir edýän guruluşy $10-15 milyon. On her edýän zady, ýa-ni her edýän zady 10-15 milyon, 20 milyon, 30 milyon, 50 milyon. Ol milyardlap avtoban gurup ýör, ýa-ni 500-600 milyon dolarlyk avtobany 1 milyarda gurup ýör. Ol 11 milyona itin şeklini gurup ýör. Ine şonuň üçin siz öz talaplaryňyzy dowam etmeli. Sizin çağlaryňyz hiç bir günäsi ýok. Siz halan işden puluňyzy geçirýäňiz. Şu hökümet egerde uğruna bağ bolsa, şu hökümet tebigatda bağ bolsa, ine şoň birinji borjy şu pulları geçirmek. Şoň üçin durmaň, talap edin. Sistema biz sistema diýerler. Ýani sistemasy sistema. Bular polisler, MHM'ler size kapısında karışıp durlar. Siz üýüşüp geleniňizde sizi gawarýaly. Ýöne 5 oğlandan geleniňizde şular kim ýol boşy, kimin sözü bilen gelýärler bular tap bilen. Şonuň üçin siz barmaly 5 oğlandan 20'den tapagy diýip barmaly ýöne ýygnananyňyzda müňlerçe bolmaly. Onu Türkmenistanyň prezidenti size näçe diýseniz pullar geçirir. Alayda da häzir. Şu Aşgabatyň 140 ýyllygyna şeýle bir gorkka, şeýle bir tiýjenýä, şeýle bir mihmanlaryny gowy garşy aljak bolup, özüniň legitimnesi, özüniň prezidentligini bütün dünýä görkezjek bolup, bütün dünýäde maskara boldy. Şoň guruna gaty işleýär. Şonuň üçin häzir wagtyny adam başına $200 geçirmeli. Her talipa $200 minimum geçirmeli. $50 hiç adam olmaýar. Şoň kwartirasyna töläp bolmaýar. Apşyryna töläp bolmaýar. O nämeýsin? Şonuň üçin ýa-ni talaplar dowam etmeli. Üýüşüp barın. Bir-birden 5 ýaşdan 10-dan jaňlaşyp bir-birimizi barymyzda bir-birimiň telefondan ulan jaňlaşyp barýarly. Sebäbi siz jaňlaşyp bir agdy birimizi görkezseňiz, onda rejim izine aýdar. Özüňiz ünseriň. $50 2 milyon bolýan ekeni bir aýda. O hiç zat. On bir ýegeni diýmedim diýene 50-60 milyon ogurlýar bir aýda. Egerde siz şu $200 talap etseňiz, onda bar ýogy 8 milyon boljak ekeni. Häzirki güni $50 beren ýagdaýynda ýylda 24 milyon boljak ekeni. 2 sany itin şekili. Ine 2 sany itin şekili ya 2 sany ýa-ni itin köşkleri. Şonuň üçin siz talap etmeli. İtler, şekiller, köşkler durka çağlamaz ölüp dur. Talap etmeli, bermeli şol. Hökümet bolýan bolsa, döwlet bar bolsa, kanunlar işleýän bolsa, onu şol birinji bolsun. Birinjiden birinji bolsun. Ol muny etmän özüniň ýa-ni idiotlygyny görkezip itleriň şekillerini, medallaryny, köşklerini, ýa-ni aýlawlary, bedewleri ol atlara ol sebäbi
Siz ses çıkaranız o, siz hata edilen o. Siz hata edilen o. Siz haçanda ses çıkarıp, öňe ýürek görkezseniz, onda size hormadan goýurlar, ünsen berler. Ene mysal üçin, ýa-ni 4 sany bir maşgalda invalid bir barıpdyr, ýa-ni bir sagdyn adam okap ýörde şuýta. Şoň pul ýerje kurup barıpdyr. Emhemeşlikler muň öýüne barýar. Baryp görsek, olam görkezdir, seyret. Hemme adamy satdyk, hemme adamy satdyk, pul ýok. Biz näme ýaşary? Bize bir ýerde ölüp durýar. Bizim çağamyz bolsa orsetde ölüp durýar. Emhemeşlikler hem ýürekleri bar eken, intim öwrük gaýdypdyrlar. Ýerine polisa bapdyr, polisam bolup intim öwrük gaýdypdyr. Sebäbi sizin akçaňyzda politika zat ýok. Sizin akçaňyzda perdeniniz ölmedi ýa akça. Şonuň üçin hereket etmeli. Men sizi ya oda çak bolgaýdymok, men sizi öz çağaňyzy goraň diýip aýdýan. O sizin çağaňyz, hiç kim goramaz sizden başga. Hökümetden derek ýok. Düýünden pas bolsa ilçahana jaňysyň gapysyny ýapyp ýa-ni ol düşmanyň köşkü bar, sen barynda düşmanyň köşkü. Waratalarına çeli ýapyp, ýa-ni tüpüň gadalyp garşyp durlar. Egerde gapysyny açyp başlasaň, ýa-ni şular tüpüň atman polis çağırýar, spesnaz çağırýar. Ine şu ýa şular düşman. Halkyna düşman. Şu hökümet ýolbaşly halkyna düşman. Şonuň üçin hökmanatda barmaly, talap etmeli. Näçe sizin halal puluňyzy Türkmenistanyň banklary geçiren. Üýüşüp haçanda müňe üýüşseňiz, ine şonu biz aktivistler goşup sizi mundan uýuşlap gider. Ine şoňa çel özüňiz ýa-ni hereket edin. Ine size berjek maslahatym. Sebäbi $50 gaty goýmuş, ýöne biz $200 çykmaly. Sebäbi bizim çağamyz diýmedim diýene $200 alsa, indi ölmez ýaly ýaşap bolýar, kwartirasyny töläp diňe, ýa-ni az haritlaryna ýetýär. İçmegine ýetýär. Şonuň üçin ýa-ni çykyşlar dowam etmeli. Barşlar dowam etmeli, talplar dowam etmeli. Ardalar ýazylyp durmaly. Prokuratura hem ýere borkna, siz çağımyz üçin edýäňiz. Siz ýa bir hökümet üçin ýa-da bir gurumy üçin ýa parti üçin edýäňiz. Görüşmeli. Türkmenistanyna inni haklaryny almak üçin iki ýol bar. Ya pul vermeli. Vziyatka berip öz haklaryny, konstitusiyon haklaryny almaly. Ya da talep etmeli. Başka ýol ýok. Başgaça hiç haklar bolmaly. Hiç kim bermeýär haklaryny. Haçança pul berjek öz haklaryny almak üçin. Bolmaz bu ýaly. Şonuň üçin ine size maslahat we çykyşlaryňyzy dowam edin. Sebäbi biz pul meçhulini galdyrmaly. Western 200 barmaly. Ine şu inniki sizin etağınız şunu gidin. Hemmäňizi gutlaýan şol ýeňiş bilen $50 geçirmeýäni. Sebäbi ol sizin ýeňişiňiz, bizimkiler. Ol hemme bizim aktivistleriň ýeňişi. Sebäbi olar videolary içinde paýlap, informasiýon töweş edip, hemme dünýä yaratdylar şu videolary. Şoň sizin çykyşlaryňyzy, sizin ýüzleriňizi hemme ýere yaratdylar. Ine şoň üçin dowam etmeli, siz ýekedäl, bizim sizi golaýar. Indi ýene bir soru. Türkmenistanyň produktlaryny dastavka etip başladylar. Olaýda Aşgabatda. Bu näme çyp edýär? Sebäbi häzir 140 ýyllyk ömründen adamlar seyret başlaýar. Ýa-ni ömründen mihmanlar gelip başlaýar. Mihmanlar gelmäke eýem ilk çykandan soraýar, han ýagdaýyny aýdyn, biz barsak näýil bolýar, biz barmasak näýil bolýar diýip, ýa-ni isleýär durup döwletleriň ýolbaşçylary. O diktator döwletler Russiýa, Gazakistan, Özbekistan, Täjikistan, Azerbaýjan olar gelerler. Olar özleri hem soraýar. Şoň üçin ine beýlek Ýewropa döwletleri gelermi gelmeýärmi seredip durlar. Şoň üçin ine şular uçutlar köçelerde bolmasyn, adamlar durmasyn diýip dastavka edýär. Dastavka ýok, magazynymyň bar. Maňa imkler, maňa produkt gerek diýip durmuş boldy. Sebäbi bu bir politik aksiýa däl. Bu bir sizi eklemek aksiýasy. Ol birinjiden birinji ýerine ýetiş hökümetiň borçy. Berdimuhammedowyň birinji borçy öz halkyny hal ýagdaýyny saklamak. Ine şoň üçin ykdysadyýat gurulýar. Şoň üçin bu topar döwlet edaralary gurulýar. Şonu öňünden hasaplap, planlaşdyryp, şular atdyryp kriz ýagdaýyna gaty çat ýagdaýda çykarýar. Ine şu kabinet ministri işleýär. Hani bu zatlar kim üçin işlenýär? Bir adam üçin işlenýärmi?
Onda näme gerek? Şol adam näme gerek şoň kabinet ministri? Halky işlemeýän bolsa. Döwletde kabinet ministr halkyň hal ýadyny saklamak üçin işlenýär. Ol pudoklary ösdürip, TV gallary satyp, TV barklary satyp, prezident ogurlar ýaly işlenok. Başga döwletlerde. Diňe halk üçin. Bizde o zatlar ýok. Şoň üçin biz talap etmeli. Magazynlara barın, dastavka ýokmy? Barın. O sizin problemaňyz näme? Ya iş versin, işlep, yani bağlarda satmak bolar ýaly. Ya iş veren okmy? Sosial versin. Size pul vermeli. Siz şu pulu öz-özüňiz eklep bilmeli. Pul veren okmy? Ýürüýte ardanlaşdyrylan magazynlarda size produkt paýlamaly. Siz barın şoňa almaly. O sizin günäňiz ýokmy? Tiýe şul döwleti, şul ýerine ýetirip, dolandyryp, şu güne ýetiren Berdi Muhammedow. Kezzap Berdi Muhammedow. Şoň üçin siz şonu etmeli. Häzir hemme aksiýalary 20 ýaşyna çeldi görkezmeli. Soň myhmanlar giden soň bular ýaly güýji bolmaz. Ine men size aýdýan hereketler durmalar, biz aksiýalary dowam etmeli. Indi öňkü ýepleşikde men aýdypdym, koronawirusyň ýagdaýy boýunça Türkmenistanda men maglumat bererdim. Koronavirus Türkmenistanda ýene-de möhçat barýar. Gün-günden köpelýär. Edil şu dişine gitse katastrof bolar. Türkmenistanyň prezidenti Musa Erdemov. Bu näme diýär? Şol ýygnagy sogujak adamlar, ýa-ni servisde işlejek adamlara Hytaýyň ýa-ni waksinasyny urýar. Adamlar, myhmanlar, galanlar adamlar öýüne oturmaly, çykman, ýa-ni görünmän, sebäbi argatnaşyk bolmaly, sebäbi birden virus bulara myhmanlara geçämedi. Myhmanlar giden soň bütün Türkmenistan aktiýawly çely karantina goýýar. Boldy. Bahana. Sebäbi bu onu amatly. Bu halka amatly, halka gerekli o zatlary ünsümemek. Sebäbi diňe öz bähbidine işleyen adam. Sebäbi bu döwlet on hususy döwleti ýaly edýär. Şoň üçin ýygyndary etjegine diýär, dogunlary etjegine diýär. Sebäbi olar üçin kanun ýok. Ine konstitusiýaň ýok bolsun olur. Konstitusiýanyň ýok bolsundan bizim halkymyz bolmaly. Prezident konstitusiýanyň aşagyna on garnaşlary iň aşagda bolmaly. Bu tersine aýlady. Bu 180 gradus Türkmenistan toglady başga tarapy. Şoň üçin bize demokratiýa, bizim halkymyza bagtly durmuş gerek, adalatly we azatlyk gerek. Adalatly durmuş we azatlyk gerek. Ine şoň üçin DWT, Demokratiýa watan Türkmenistan halk hereketi her wagt diýär. Biz jemgyýet bilen ösüp, jemgyýetimiň bilimini, öz jemgyýetimiň bilimini artdyrmasak, biz düşünmersem bolup geçen zatlar. Bizi nähili alýanyny bilmersem, şoň üçin biz düşünüp, haçanla biz informasiýon ýagdaýyna hemme informasiýany alyp düşünüp, onu biz saklap bolmaly, şu rejim bir gün ýetýär. Ine şu ýaly aýtjak zatlarym şu mesele boýunça. Inni ýene bir maglumat bar. Şu Türkmenistan barada. Türkmenistan gün-günden kriz çukuruna giyip barýar. Siz ine gowulaşar, ine ýa-ni häzir ogly geler, ýene gowulaşar, ýene bir zat bolar, hiç nada garaşma. Näme garaşyp bolýar? Sizin hereketiniz bilen bir ýa-ni söwüşde gazanan zadyňyz diňşi bolup bilýär. Egerde siz ýa-ni $50 kazansanız şu $50 bol. $200 kazansanız $200 bol. Egerde hereket etmeseniz hiç adam kazanmıyor. Şu ýaly, egerde siz hereket edip adalatlygy isteseniz, hereket etseniz adalatlyk bol. Egerde siz adalatlyk isteseniz, hereket etseniz adalatlyk bol. Ine şu ýaly. Näme sizin günäňiz bar? Oda ya şäherde iş tapman, entep, ýa-ni nähili özüňiz näle çarajagyňyzy bilmän, maşgalaňyzy näle çarajagyňyzy bilmän kösünüp ýörmek. Sizin günäňiz näme? Mysal üçin, serden bir guruma, edara. Şu ýerde adamlar aýlap bilenok. İş ýok ýa ýene orada. Ol adamyň günäsi näme? Ol şu ýol boşyň günäsi. Onu diýmek şu ýol boşy şu edarany çöktür, ýa-ni bet başyna getirdi. Onu ýol boşyň çalışmaly. Şu ýaly ýagdaý Türkmenistanda bolýar. O bizim günämizde
Birinci güne Türkmenistan'ın prezidenti. İkinci güne bir şul diktatorlar öz arasyna bir-birine ýanky roller berip gidenine biz imsim oturduk. Ine bizde şo güne bar. Diýmek o bizi ağlak etdiler. Biz ağlandyk. Indi ağlandyk diýip günä bolmaz. Ýöne indi biz uýanmamyzda ine biz hereket etmeli. Bizimni şunun bizi ağlap giden bizim haklarymyzy uýanyp ýygymize alıp bakly durmuş bolmaly. Ine esasy iki sözle düşünürsem biz şunu etmeli. Indi men sizin ýanky soragyňyza jogap bereyim. Ine Sherlock Holmes ýalýar. Salamu aleykum Muradawa we beýlik watandaşlar. Giç ýaxşy Kaknat Kılıçyewicz. Bu geňeşde näme sebäpden çykýandygyny bilýesim gelýär. Şonuň üçin men bu kanuda açyk pikirim ýok. Bu geňeş haýsy sebäpler görä düzülendi we bu geňeşin geljekde maksady näme? Bu geňeşe islendik watandaş goşulyp bilermi, öz pikirlerini aýdyp bilermi? Ýagny söz azatlygy bolarmy? Şu soraga jogap berseňiz sizden hoşal bolardyk. Türkmenistan demokratik gençleri Türkmenistan'ın hem demokratik güçlerini alıp geniş kurmak için. Mesela için konservativni parti. Olar demokratik prinsiplerini yankı önüne koyan maksat değil. Yine saparmılar. Şunun için bu genişe giyilme. Biz demokratik geniş. Demokratik güçlerini yaz. Yakımdaki biri Respublikan partisi o yerde eğer demokratik prinsipler olmasa onunla giyilmez. Ne şol. Eger de şu genişe giyecek bolsaňyz, siz bir kiçik toprağın ýolbaşçysy bolmaly. 3 adam, 5 adam, 10 adam, 100 adam, 200 adam tapagy ýok. Ya bir gurman ýolbaşçysy bolmaly. Ya bir bloger bolmaly. Sizin ýanky dinleýijiňiz, müňlerçe dinleýijiňiz we sizin çykyşyňyz. Siz bir jemgyýet işine bir üstünlük gazanan adam bolmaly. Ýöne siz aktivist bolsaňyz, siz ýöne beýliklerden salam alışsaňyz, onu biz alınmaz sebebi biz onu müňläp almaly bol, o geniş bolmaz, o gurultoy bol. Onu tapawdy. Gurultoy bolanda hemmeler gelýär. Geniş bolanda ýanky ýolbaşçylar ýa-da şul jemgyýet ýanky meýdançasyna hereket edip bilip adamlar öňe akyp biljek adamlar. Ine mysal üçin uruş bolýar, uruş bolýar Ýewropada. Anglija, Amerika, Italiýa, Ispaniýa, Portugaliýa, ýanky Fransaň ýolbaşçylar goşulyp bir geňeş edip her kim ýöne ölçe hereket edip nemitler Ýewropada Berline şeýle getirdiler. Hemme zatlar boşalyp ýanky döwletleri adatlygy çykaryp Berline getirdiler. Şo ýerde tapawut näme? Şol adamlar haçanda bir döwlet adatlygy çykaranyndan şo döwlete adatlyk berdiler. Şu döwlet öz durmuşyny etdi. Ýöne Sowet Soýuzynyň gelenine. Sowetler edenler mesela için Estonya'nı boşalttı mı? Eyyem öğüne aldı. Polşa'nı boşalttı mı? Öğüne aldı. Şu da öyleydi. Komünistik yani cemiyeti kurmanı mecbur etti. Ne tapavutlar. Şunun için şu gençleşem şu görüşte görüşücü güçler diye de bir adam der güç. Şu güçler birleştirme. Eğer de bir adam birleştirecek olsak onu biz hareket ederdik ya parti ederdik. Bu olsa geniş. Şunun için bu dine liderlerin genişler, dine bir nimelerin genişler, içine jurnalistler, blogerler, aktivistler de, yani YouTube'çılar, TikTok'çılar, yani hareketler, partiler hemmeti var. Yine şu yerde genişte maslahatlaşılıyor. Yine şu yerde genişte alınan meseleler mecbur değil. Yine geniş yer. Yine şunun için. Onun bir hoplu zady ýok bizim demokratik ýanky görüşmede. Ýok, hiç bir hoplu ýok. Ana bir topar adam tanqid edýär çykyşdy. Ay bular garrylar, bular ýaşlar. Mysal üçin AKP saparyň 10 san çykyşy Ruşen Klyçowyň 2-3 ýyllyk eden hemme işlerini dol ýapýar we öňe gidýär. Ine şunu tapawdy. Şonuň üçin sen garry, sen ýaş diýmeli. Sen pikiriň näýdi? We sen alyp baran işiň näýdi? Ine şoň göre serdilýär bu zatda. Ine şoň üçin bize geňeşe adamlar gerek. Kim isleýär bolsa, siz onu şol jemgyýet meýdançasyna,
politik meydançasında bir güç olmalı. Güç demek 3 adamı elinizde yani gruppan yoluştu olmalı ya da 10, 20, 30, 50 men bilemok ne yaşadım. Aylardan ine men planı men gruppanma 30 adam ine şunor bir şey ya onun attırır kabul. Ama men şunu diyen deyip aylardan bilem size alıp da işler sürüyor. Yöne demokratik prinsipler olmalı. O demek ne mi? Kanunçuluk, adamın hakları ve bir adam beyliklere diktaturu etmeler. Yine kıyıtlıca aytsam şöyle. İnni sonra Kakmurat Kurbanç oyuncu Kakmurat Kurbanç'ın özü islev bildirip genişten çıktı. Biz onu yankı çıkışında, genişin çıkışında ayttık. Şunun için bu geniş Kakmurat Kurbanç ile partner haçanla girecek, o da girebilir, çıkacak, o da çıkabilir. Кафе каждые полгода новая партия, все начиналось, все новые люди, и опять нам надо учиться, мы еще только открылись, мы еще молодая партия, так. Мы, Туркменистан, ты никогда диктатор не свалим и не будем свободны. Вы ошибаетесь глубоко, господин Кафе. Вот смотрите, вы хотите иметь одну партию, один флаг и одного лидера. Это диктатура. Нам надо миллион партий. Не 3, не 5. Нам надо новые люди. Тогда, получается, все люди активны. Вы не думаете, что они разбрасываются? Нет, они все борются. Вот вы, например, я объяснял раньше, вот вы боретесь против одного человека. Вот представьте, вы боретесь, да? Вы один удар сделали, он ушел, вторым ударом поймали, все упало. Теперь вот эти силы одного человека разделите на 2 человека. По 50-50. Вам труднее. Теперь эти силы разделить на 3 человека по 33,5%. По 33. Вам еще труднее. Теперь эти силы на 5 разделите. По 20% вы не успеете. Теперь эти силы разделите на миллионы. Да вас просто вот так наваливаются, с землей сравнять. Это точно так же мы боремся. Нам надо больше людей. Как можно больше партий. Как можно больше движений. Блогеров, активистов. Чем больше, тем лучше. Завтра они никому не дадут. Да, вначале хаос будет, но потом все устаканивается. Это нормальный процесс. Мы развиваемся. Это значит, если партии все открываются много, значит мы идем правильно и развиваемся. Значит общество развивается. То есть общество не одного цвета красного. Общество многокрасочное. То есть тогда получается оно сильное. Понимаете? Получается, если вы на человека посмотрите, у него только рука есть, одна рука. Остальное ничего не работает. А вот теперь у него и руки появились, и волосы, и голова, и мозг, и ноги. То есть полноценное общество, оно многокрасочное и многогранное. Поэтому это очень хорошо. Уже не верится в хорошее будущее, Бирья. 30 лет жили обманом, и еще 60 лет будем жить в рабстве. Они уже захватили ТМ, геноцид одним словом. Да, не верится в будущее, если мы не будем двигаться. Посмотрите за последний год. Изменения вы видите? Вы хотите изменения увидеть, что флаг поменялся, все, мы свалили диктатора. Это последний шаг из 1000. Но мы прошли уже много шагов. Мы прошли уже минимум 500-600 шагов. Самое сложное это поменять в головах людей сознание. Самое сложное им объяснить, что у них есть свобода, и они имеют право на эту свободу. Самое сложное объяснить, что от него все зависит. Вот это мы завершаем. Как мы это объясним? Мы снаружи объяснили. Как мы это объясним внутри? В этот день все поменяется. В один день, поверьте. Поэтому мы идем очень правильно. Сейчас ведем информационную борьбу. Я всех прошу наше видео распределять везде, внутри, снаружи, везде, где только это возможно. Особенно внутри Туркменистана. ИМО, WhatsApp, Telegram, Facebook, TikTok, Instagram, по всем каналам, социальным сетям, которые можно. Поверьте, сейчас идет тренд. Тренд это вот новая, как мода, вот новая вещь. Все диктаторы падают. Почему падают? Потому что как диктатура держится? Должны быть природные ресурсы, первое условие. Второе условие, народ должен быть неграмотный.
Третье условие. Репрессивный орган МХМ, полиция должны жестко работать. И четвертое условие. Железный занавес. Вот смотрите. Природные условия у нас как были, так и останутся. Второе. Если мы железный занавес, информационную борьбу выиграем, полиция переходит на нашу сторону, МХМ испугается, мы победим диктатора. Все. Вот нам надо информационную борьбу выиграть и железный занавес снять в Туркменистане. Это поэтому он интернет закрывает, поэтому он границы закрывает. Он боится, сильно боится. Потому что от этого зависит жизнь не только его тохума. Египет, Туркменистан. Скажите, пожалуйста, когда власть поменяется и вы придете, возможно ли будущее свободное посещение нашей Родины с других стран? Ну, власть поменяется, когда мы придем на самом деле. Мы это все мы к власти. Почему демократический выбор Туркменистана предлагает демократический путь развития? Чтобы открытые выборы были. Каждый человек имел право участвовать в выборах. И каждый человек на месте решал. Вилаят на месте решает, как ему жить. У него будет план мероприятий, который согласован с центром. И эти деньги, которые он зарабатывает, маленькую часть он кинет в центр, перечислит, а остальное он должен осваивать там. И если у него деньги не хватает, например, есть вилаяты, где вот Ташаус, там нету много ресурсов, значит, центральный орган, это правительство, должно думать, как поднять там экономику. То есть, там можно строить энергоемкие заводы. Заводы по электромобилям. Надо изучить маркетинг, сделать регион полностью, изучить рынки сбыта, провести маркетинговый анализ, приблизительно посчитать, сколько можно продать, то есть емкость рынка. И в зависимости от этого модель, в зависимости от этого объем производства. Инвестировать. Подтянуть очень сильные интеллектуальные компании и работать с ними. Будут рабочие места, инженерно-технические кадры, образование, все пойдет. Но для этого нужно демократическое общество. Для этого нужно, чтобы не президент сидел, подписывал, рыбу ловил, рыбу ловит, никто не подписывает, страна встала. Как он с рыбалки через 2 недели приехал, страна начинает двигаться. Это не управление страной. Это бог знает что. Нам надо демократическое государство, где на месте управляется все, где все на месте, все двигается. Не ждут от центра команды. А для этого демократические выборы. Для этого хаким избирается народом, а не назначается президентом. Тогда за власть каждый депутат будет бороться, потому что реальная власть будет у него. Когда за власть каждый человек будет бороться, не только чтобы стать президентом. Нет, президент, он занимает только управленческую работу и все. А в реальности руководит на местах это люди, которые на местах. Поэтому мы должны перейти к демократическим ценностям. То есть систему, выстроенную для одного человека, поменять, сделать систему, выстроенную для народа. И развиваться всем народом. Когда власть поменяется, когда мы сами будем готовы. Мы можем сегодня поменять. Просто наши граждане не все еще понимают это. Поэтому мы ведем просветительную работу и информационную работу. Как мы это закончим, мы перейдем к активным действиям. Митинги, протесты и так далее, и так далее, и так далее. Тема Гусейнов. Salam Rada. Türkmenistan'da siz lüstrasyonu geçip bilenler mi? Ehli devleti azaları bilen ya da lüstrasiya katnaşacak değer mi? Sağ olun. Lüstrasiya sözü eyyem yaman. Biz etmeliler lüstrasiya. Firdim, kaçanla, Türkmenistan'la azat metbuğut olsa, politsiya işgari, yukarıda kıyamkı, отделением yol boşluğu, öz işlerine barış sen şunu deyip, yani kanun bolup aytsa, yine şon hakkı olmalı yok ve şunu suuda kılıp suuda basmalı yol boşluğu. Yine şuraya kaçanla, bizde mümkünçülükler dürenle, metbuat azatlığı, jurnalistler, yani televizyon azatlığı, yani demek, televizyon programmalar, televizyon stüdyolar, televizyon kanallar azat. Частный, hususi, cemriyetinki ve hükümetinki. Hükümetinki yavaş el çekmeli. Onu azat oluyor. Onu bulur hakikat aydarlar. Hakikat aytmasa bulur tüy olur ya kanalı yazılmalılar ya reklama vermeler de şundan ubitka düşüyor. Yani öyle donandırmalı. Hükümetin pulu yok. Yani şuraya azatlık bulunma.
suutlar azat bolandan, hukuk goraýjy gurumlar azat bolandan, adamlar islen adam prezidenti azat ýagdaýda kadyda çağırıp bilenler, deputatlar azat bolandan, bir adam näme diýse şoňa seyretmän, hakyky halkyň deputatlar bolan ýagdaýynda. Ondan başga demokratiski institutlar diýilýär. O näme diýilýär? Ayal maşgalaryny goraýan gurumlar, işleri goraýan gurumlar, daýhanlar gurumlary, profsoýuz gurumlary, partiýalar, hereketler, bir topar zatlar onu goýýarlar, sypdyrmaz. Bir ýerde tapaýsa, özü Russiýadan geçip suud edäýse, gün suud eder. Onu bir ýerde korrupsiýa, elimdegme wagtdan bolmaz, mümkinçilik bolmaz. Ine biz diňe prezident çözmeli, oraya ýadymyzdan çykaryn. Biz mahallar şu çopona garaşyp, biz mahallar çopona garaşyp, ine şonda gidip hemmämiz üýüşüp ýeňir. Biz halk, biz mahallar ýaly, şu bir lider, biz özümiz tapar, şoňa elim gider. O ýalňyşlyk. Halk nämeden ibarat? Halkda gatlyklar bar. Baýragy, garypragy, ortaragy, halkyň içinde düşünjesi ýokarragy, düşünjesi pesiragy, düşünjesi ortaragy, halkyň içinde ba dine köp üns berýäni, beýlekçi we politika köp berýän, beýlekçi we tehnika üns berýän. Bu çyşyny halk. Ine şu her kim öz gurumajyny tapyp, şu gurumlaryň hemmeti jemlen ataka edýär. Häzir diktatory, ýerti demokratik sistema bolanna, bular adatlygy, adalatlygy saklamaly zatlar şular şu. Beýleki gurumlar ýaly telekanallar, adwokatlar, kadyetler, hukuk goraýan gurumlar, häkimler, deputatlar, halk şu ýaly bir topar zatda sen şunda tutulmasyň, bunda tutulmasyň, hem sen sahnada oturan ýaly bolýar. Sen egerde çimovnik bolsaň, ýa-ni funksioner bolsaň ýa-da hökümetde işleýän bolsaň, sahnada oturan ýaly bolýar. Ine serdim şu ýerde polisiýeska ýa hökümet işgäri bir wzatka berip koy. Gün aýdarsaň, Hudaý taklady. Gaýdyp gelme. Hudaý taklady geleme dip aýdar. Men aýlyma, awraýma, goý dip gün seni goýarlar. Gowrup gün goýarlar, indi görünmedi. Şu ýaly bolmaly sebäbi men şoňa bir mysal üçin girip bir zat berýäsem, oň sekretary serip dur. Gün ýazýar üstüne. Ya onu görünür, ýa-ni ýamaňa bir zat etip berse, ol komissiýadan geçmeli. Bir sany hökümet işgäri özü, ýa-ni решение primat eden komissiýasy bar. Ýürüse gurulmaly komissiýa. Şu komissiýanyň içinde halkdan goşulýan adamlar bar. Ünsürp serdi. Şu ýaly açyk berdi. Hemme zat açyk. Gizliň zat ýok. Hudaý saklasyn, Macron gizliň bir görkezme çekäýse, bu şu gün oturdy. Şoň hemme zat şunu aýrýar. Bizde Türkmenistan näme? Hemme zat gizliň. Türkmenistanyň prezidenti hemme diýen işini diňe gizliň edýär. Weze bitler geçmeli, gizliň karar, ýerden hemmeler berli görgüli adamlar näme işi bitçenem näme. Aljyrap stres alıp ýürekleri durjak bolýar, näme çeňem. Hemme zat gizliň. Muň çeken kontraktlar gizliň. Bu toprağımı satýar gizliň, toprağımı satýar gizliň. Hemme zat gizliň. Bu edýän zady. Ne şoň üçin haram zady diýilýär. Haram edýär hemme zady. Hemme zady korrupsiýa, ýa-ni goşup edýär. Öz garyndaşlaryna bir topar kontraktlaryny beripdir. Näme üçin sen gizliň? Egerde açyk metbuatda bolmasa, biz bilerdik eýen biz ýa-ni hemme ýerde jary ederdik. Ine şu ýaly bu hökümet bir adamlyk hökümeti. Munda demokratiýa sesem ýok. Sözü aňyrda dursun. Sesi ýok. Ine sonra ine geçeli. Şoň üçin lüstrasiýa biz etmeliler. Biz egerde lüstrasiýa etjek bolsak, biz 2-3 ýyl diňe şol koglap dubinka bilen gitmeli. Ýok, bizim wagtymyz ýok lüstrasiýa. Biz ýöne esasy korrupsiýonерler alar, gurum ýok. Egerde biriniň ardasy bolsa, ine korrupsiýa etip ýörenler. Eýertik demokratiýa bolsa, onuň ardasy bolsa biriniň ine şu ýaly etdi diýse, biz onu jenaýda çekeriz. Bizde kadyet polisiýasy we kadyet we inni işlerler prokuratura ýasan gün ulak giderlerini. Sebäp olar inni zýozdurky üçin baýylganlar. Sebäbi häzir olardan talap başga, talap agzyny ýumum, hiç zat etmäň Türkmenistan güllläp ösýär. Hakykatdan olsa şu krizde kanalizasiýanyň içinde. Täze hökümet aýdar
korrupsiyaga karşı görüşmeli. Bular bir arda ýalypdan bolýar ılgak gidýär. Şoň üçin lüstrasiýa gerekkel, onu başga çarp bolýar. Şuňa çelli ogurlan adamyň pullary egerde arda bolmasa, onda şo pullary bular Türkmenistanyň ykdysadyna ulanurlar. Biz hem ykdysady galdyryrys, daşyndan investisiýa, ine içinden investisiýa bolar. Üçüncüden biz wagt ýitirmek. 2 ýyllap dubinkalap bular gözlemeli. Bular käbiler mezun boldy, käbiler piýdalandy pursatdan. O dogry, ol geçiş şoň üçin force majeure diýilýär, geçiş. Biz amnistiýa ederiz. Şol amnistiýa edilmede şular banka goýan pullary amnistiýa edilen. Eger başga pullar çyksa, onda şoňa diýmedim diýende 50-60% nalog tolarlar. İnnik soru, Tema Hüseyin Fiyadya, Salam Muradova, Türkmenistan'da siz illüstrasyonu men aýtdym. Salam Murad geçiş. Bizde koronavirus nähili ýagdaýda men ýalňyza düşünmedim. Ayhan Ekeriyadya, egerde biz 1000 adam bolup batyş etsek, birinji nira barmaly, haýsyny basyp almaly. Ine serdim, men keypini aýdamok. Sistema. Ine serdim 9-njy maýa bardylar adamlar, MHM'şikler, polisler, güjük ýar göller, kim ýol boşa tap bilmediler. Hiç kim almadylar. Adamlar barýar ardyna aýdy. Egerde olar üýüşüp bir adam saýlap, şol adam giden bolsa, onu yapardylar, ýanyna bir kısa adam yapardylar. Şoň bilen hemme dat dururdy. Ýok. Her kim öz kellesinde dogry düşünmeli. Men perdendim üçin barýan, men parti üçin ýa onun üçin baramok, men da kança gidýän. Onu her kim lider bolýar. Bular gaş görüşüp onu. Hemmetini bak bilmekdiň. Türmede ýetmek, masgaraçylyk bor, bütün dünýä eşder, 140 ýylga aňyrda gelip oturan kabinetinden arrest etkidelerde Gaga'da bütün dünya suuduna, kadetine suud ederler. O bu düşünüyor. Fikir etmeyen haramlar hiç tatın korkamak. Yok. O kaçan korkan o. Kaçanla insim gizliğin karanlıkta ediyen işleri hiç kim yaktılandırmazsa korkan o. Yaktılandırdığı korkuyor. Katı korkuyor. Senin hem yerde kanun bozayanlığı bildirirler. Şunun için biz yani 1000 adam bolup nira barmaly. Ine häzir mesele enatalaryň hereketleri. 1000 adam bolup banka önüne barmaly. Egerde banklar çölmeýän bolsa, merkezi banka önüne baryp durun. Şo ýerde 1000 adam baralmazda aktivistler alyp gider senin hereketlerine. Baryp lider bolgon düşündürürüm. Hemme agdyna sap bererler. Orada bolsaňyz bile gidip ondan ýolları okudyr. Eger häzir aýtsak, ýene öňüne alýarlar. Bizim çıkışlarını dinletmiyor. Баят Туркмения, такой вопрос. Если студенты в России массово выйдут на митинги, это нарушает законы РФ? Это законы РФ не нарушает, но это нарушает административные указания мэров этих городов. Если вы хотите выйти массово на митинг, вы получите разрешение. Если вы не получите разрешение, сходите хоть один человек к адвокату и выясните в одиночном, значит, пикете, в каких условиях вы можете делать и в каких районах вы можете делать. Вы встаньте через каждые 5 метров. Это то же самое. Но у вас одиночный пикет. То есть у вас маленький вот листочек впереди, один ходит, снимает на камеру, как любитель, и каждый выступает по-своему. Это то же самое. Если вы массово хотите, надо разрешение получить. Почему вы не выступаете против президента Туркменистана, против того, что вы без денег сидите, против того, что ваши родители не могут перечислить? Вот внутри, где вот, как говорят, огонь, там встают родители, а вы снаружи, где есть хоть какая-то демократия, где не убивают, вы не встаете. Вставайте, поддержите. Все, что внутри делается в Туркменистане, надо поддержать снаружи. Поддерживайте. Что вам надо для этого? Звоните, мы объясним, покажем, дадим людей вам помощь. Не стойте. Никого ждать, вот не надо никого ждать. Никто не поможет, только мы сами. Тебе надо огород скопать. Что ты будешь ждать? Кого-то сосед придет тебе скопает? Нет. Ты будешь ждать, как какая-то страна придет тебе сделать? Нет. Пока ты лопату не возьмешь, не сделаешь, ничего не получится. Пока ты лопату возьмешь, не сделаешь, не посеешь, не пожнешь. Это же нормально. Поэтому что вы ждете?
милостыню, или один день героинщик, обкурившись, утром проснется и скажет: слушайте, я уже устал делать эти безобразия, беззакония, коррупцию. Я с сегодняшнего дня, вот, умывая руки, уезжаю в Бахрейн. У меня там несколько миллиардов, несколько отелей по 500 миллионов. Я хочу отдохнуть. Вот вам ваша родина, вот вам ваша демократия, вот вам ваша свобода. Никогда не будет. Покажите мне хоть одну страну, где диктатор дал свободу своим гражданам, подарил. Нигде нет. Нигде нету. Ни один диктатор нигде не дал свободу народу. Не дал справедливость, не дал развить этому народу. Он ворует. Вот на то диктатор. Он диктует вам и забирает ваши права. Поэтому надо у него забирать обратно. Все, что он у нас украл, надо забрать обратно. Вот задача в чем. Поэтому вы выходите забрать ваше, не чужое, ваши права. Не его права, ваши. Поэтому нарушений здесь нету. Нарушение это у него. Он, кроме своих прав, еще забрал ваши права. Он просто вор. Вот никому не известно, неважно, пишет. Мурат Курбанов, когда вы начнете действовать? Второе, до какого надо ждать, пока люди умирают от голода? Мы действуем уже. Мы ведем информационную борьбу. Вы должны подключиться. Вы опять же ждете, когда ДВТ господин Курбанов сделает. Нет, мы должны сделать. Чем больше людей проснутся, тем лучше. Надо, чтобы хотя бы проснулось 30% населения внутри Туркменистана. Тогда нам надо будет всего 10%. А из 10% 3%. Вот это пока ситуация не проснулась. Сейчас мы информационно ведем работу, разъяснения даем, объясняем людям. Как мы посмотрим, что люди начинают хаотично там, по разным проблемам вставать, мы их объединим в одно движение. В движение за демократию, в движение за свободу. Пока мы не видим этого, мы работаем. Мы усиленно работаем, потому что нам не надо 50 человек, 200 человек, нам надо тысячами. И последний вопрос. Вопросов больше нету. Я бы хотел еще об одной вещи сказать. Мы открыли чат на Украине. На Украине сейчас мы формируем штаб свой, активисты ДВТ. Вы активист ДВТ, вы не активист ДВТ, все могут в этот чат зайти, свяжитесь со мной, зайдите в этот чат, напишите мне в Телеграм, и я вас переадресую туда. Там очень много студентов, очень много наших граждан проживает на Украине, особенно в Киеве. Мы вас объединим, мы там попробуем реорганизоваться, и Украина должна быть такая же, как Турция. Там можно и митинги проводить, там можно много чего делать. Поэтому как второй фронт мы должны Украину открыть. Поэтому я вас всех прошу, кто живет на Украине, неважно в какой точке, сконтактируйте с нами, мы вас объединим в один чат сначала. В этом чате мы обмозгуем с вами, посоветуемся, как вести дальше работу по Украине. Я сам тоже прилечу в Украину, и там обсудим на месте все. Поэтому всем украинцам, то есть туркменам, проживающим на Украине, объединяемся, как в Турции. На этом я свой выпуск заканчиваю. Всем спасибо. Hormatlı vatandaşlar, hemmemize men orada bayramın hemmemize kutlayan bayramınız mübarek olsun. Allah'tan Hudacan inniki orada bayramına bize can sağlık versin ve hemme bizim dualarımızı Allah'tan Hudacan kabul etsin. Sağ olun, bayramınız kutlu olsun.